Түркмен халкының milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasyna sapara uğramak üçin Türkmenistan'ın halk maslahatynyň diwanynyň paýtagtymyň halkara Huwa menziline geldi. Huwa menzilinden Gahrman arkadagymdy ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Aşgabatdan uğralan Gahrman arkadagymyň uçary bir näçe wagtdan Türkistan şäheriniň Hazret Sultan halkara Huwa menziline gelip gönni. Bu ýerde Gahrman arkadagymdy Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew we beýleki resmi adamlar mehirli garşyladylar. Ma'lum bolşýaly, Türkmenistan we Qazaqstan iki tarapdan gatnaşyklary ösürmek bilen halklarymyzyň gadymdan gelýän dogunluk hemde birik-birige hormat goýmak, döwletlerimiziň paragatçylyk söýjülük we insanpärwerlik täplerine agrarlyk görelgelerinden ugralýarlar. Ýurtlarymyzda soňky ýyllarda döwletara gatnaşyklarynyň iki tarapdan we köp tarapdan esasy ösürilmegine uly ähmiýet berýär.